Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir Müslüman doğumuz şöyle deyiptir. Esselamu aleyküm. Mescitlerin birine vaaz ettiler. Safar ayı başladı diye günne akşam namazından son 4 rekat nefil namaz okuduydular. Çünkü şu ay ağır ay deydiler. Şu barada aydaysanız sünnette bar mı? Nahil bercay etmeli. Yine de bir diyenleri şu safar ayına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hassayatan ayı şu safar ayına 360 mun bela gelip biler sadaka berin köpürek nefil namaz okan deydiler diye deyip soraptır. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hava Müslüman doğunlar şuna benzeş gepler her yeri yayradılar. Bu gepi yayradiyandan esasları bidgatçı ahunlar. Halkın içinde bidgat yayradıp boran yakasını bidgat yayratmakla tanıdan ahunlar yayradiya. Bulun bir kısanağı Türkmen Sahrada şu taydan turuya bu geplen başı. Yine bu gepi yayradiyandan birim Türkiye'de bir Türk bir molla va şu köp yayradiya şu zatları. Kalanlarım şolardan eşidip şolardan gören zatlarını doğru mu kadip ay ahun olsa diyan olsa doğrudur deyip şolardan eşitip yayradiya ya da şoların gepine kulak asyan mollalar imamlar şolardan ne eşitip yayradiyalar. Ne diyorlar? Safar ayı ağır ay, safar ayı belabeter inyan ayı, safar ayının ahırkı çarşamba günü has ağırmış. Onu kara çarşamba diyorlar. O at oyptular kara çarşamba. Yılın en ağır ne günümüş şu. Safar ayının ahırkı çarşambası. Kara çarşambada 320 mun bela inya, kavir diyana soran doğulmun diyşel 360 mun diyorlar. Bugün yılın en ağır günüdür. Ol gün kesellilerin yağdığı has ağırlaşıyor. Ol gün belli bir rekat namaz kılsan, sadaka versen Allah Teala onu ol belalardan koruyacaktır diyorlar. Şol sebeple bu ayda köpürek sadaka vermeli, köpürek nefil namaz kılmalı ve hususan kara çarşamba günü plan rekat nefil namaz kılmalı deyip aydiyalar. Şunca rekat kıl her rekatta plan suran okuyup neme özler bir namaz tuturlar. Ene Müslüman da onlar şu kişiler her yıl şu gepler yayradiyalar. Bu arada kıysaca ders görünüşünde biz üstünde gurulap geçtik, cevap verdik. Onu dinlemedikler alıp dinlep bilir. Yine bir kıysaca cevap versek Müslüman da onlar bu geplere. Şu geplerin Müslüman da onlar Kur'an-ı Kerim'den, sahih hadislerden, selef-i salihinden, sahabeden, tabi'inlerden, etba'at tabi'inlerden hiç delili subutnaması yok. Bar diyen gorkosun. Yani Allah'ın ayeti var. Planun ağray, safaray, bela inye. Yani özünden bilip bilmeyen haçın belan inyeni nereden bilecek? Allah biliyor. Onu bu arada gurulacak olsan elinde delilin olmalı. Kur'an-ı Kerim'den ve sahih hadislerden. Bar orta çıkarın. Kur'an'da ay gorkozuna şu ayet bari şu ay ağray, bela inye. 320 mun bela inye, 360 mun bela inye deyip gorkozun. Gorkoz bilmeyen. Sahih hadislerden gorkozun. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadisinde bize aydıptır. Safar ay ağır ay. Şu ayda bela inye. Gorkoz bilmeyeniz. Şu ay mahsus. Nefil namazı ba. Kara çarşamba mahsus. Nefil namazı bar. Plan rekat namaz. Her rekatında şunca süre okumalı deyip öğre diyorlar. Sahih hadislerden gorkozun. Gorkoz bilmeyeniz. Demek ne Müslüman doğanlar? Bu geplerin Kur'an-ı Kerim'den, sahih hadislerden, selef-i salihinden hiç delili subutnaması yok. Üstesine Müslüman doğanlar. Bu inanç. Bunu söyleyeyim. Doğru inancı İslam akidesine ters, batıl inançtır. Arımdır. Ve gen yeri Müslüman doğanlar. Gen yeri sahih hadislerde bize safar ayının bela beter ayı, şovsuz ayı deyip inanmak yanlıştır aydılıyor. Bu bidgatçı mollalar, yaşalın gepine inanan imamlar bize ne vurun var ya? Bu ay bela beter ayı, şovsuzluk ayı deyip öğre diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih hadisleri bize bunun düğünden tersin haber veriyor. Tertip boyunca aysak Müslüman doğanlar, İslam'dan ön Mekke müşrikleri safar ayını ağır ay, şovsuz ay hesaplaptırlar. Arım ediptirler. Bu ayda yola çıkmak doğru değil. Bu ayda umre etmek bolmaya. Çünkü olanın öz düşüncesine göre umre inançları vardı, haç inançları vardı kâve. Bu ayda umre çıkmalı değil deyip inanıyordular. O yola çıkmalı değil. Toy etmek doğru değil, nikahlaşmak doğru değil deyip inanıyordular. Yani safar ayını ağır ay hesap etmek kimin inancı eken Müslüman doğanlar? Mekke müşriklerinin inancı. Mekke müşriklerinin kalan inanç. Gen doğru mu? Nereden nirak geliptir? Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına görüşmek için gelen insanların inancını bunu bize kâvir ahunlar, mollalar bize neyme? İslam doğumunu giydirip bizim önümüze koyuyorlar. Safar ayını, ağır ay, şovsuz ay, bela inyan ay deyip hesap etmek Mekke müşriklerinin inancı. Şolardan kalan inanç. İslam gelenine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin butlarını yıkıp yoğa dişiyali, onların inanıp gören
olaran batıl inançlarını, batıl ilimlerini hem yok etti, yıkıp yok etti. Dine senin buta ibadet etmezliğin, buta inanmazlığın yetmeye. İnancındaki butlarım yıkmalı. İnancındaki şirklerim yok etmeli. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşriklerinin butlarını yok edişiyalak yıkıp onların batıl inançlarını hem yıkıp yok etti. Sahih Buhari'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diye? La adwa ve la tiyara ve la hama ve la safar diye. Adwa yoktur, ırım etmek yoktur, bayguştan ırım etmek yoktur, safar ayından, safardan ırım etmek yoktur diye. Ne demek? Adwa ne demek? Hassalığın bir kişiden başka birine, bir hayvandan başka bir hayvana, bir yerden başka bir yere geçip yokuşmak demek. Hassalık kesellik kişiden sağdan kişiye, kesellik hayvanın sağdan canına geçip yokuşup biliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu inkar etmeye. Emma Mekke müşrikler ne manan yani ki öz-özünden geçiyor. Allah'ın takdiri bolmasa da öz-özü yokuşuyor deyip inançlar bari. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu batıl inancı inkar ediyor. La adwa diye. Öz-özünden yokuşmak diyen zat yok diye. Allah'ın takdiri bilen boluyor diye. Fon ne diye? Ve la tiyara. Tiyara ne Müslümanlığın ırım etmek. Naşun kulu bize de bazı öngüden pişik geçti. Ay ituladı ya bir zat bollu. Araplarda da şu bareken mahlukattan kâfir zatların şovsuzluk bela beter getirip bileceğine inanyan ekenler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna inkar ediyor. Ve la hame diye. Hame diyen bayguş. Cahiliye Araplar ne inanyan eken öyümün yanına bayguş ölse ya bayguş bıyırsa maşkalamdan birinin öleceğini haber beriyor deyip inanyan eken. Batıl inanç. Bayguş kıyırsa kıyırıptır, gelse geliptir, seninle hiç bağlaşıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna inkar ediyor. Ve la safar diye. Ve safar ayı ulamalardan bir topar diye. Bu safar ayıdır diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la safar diye yani safar ayıdır yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la safar demekle ne inkar ediyor? Cahiliye Arapları bu ayın ağır aydığına, bela beter şovsuzluk getiriyen aydığına inanıyordular. Hatta onlar bu ayda toy etmezdiler. Yankı değişmeli yola çıkmazdiler. Sevda satığa yola çıkmazdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inkar ediyor. Çünkü bu inanç akla ters. Ayın günün itin pişin bayguşun sen işinle sen yaşayışınla neme bağlanacak o? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şulan hemmesini inkar ediyor. Ne oldu Müslümanlar onlar bu inanç Mekke müşriklerinin inancı. Buna inanmak değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna inanmayan deyip gidiptir. Ama bize ahun, sellili, molla, aman kişiler çıkıp neme gurun bariya? Tersini gurun bariya. Dedik Müslümanlar onlar ünsörün başka bir mühim zat falan gün, ay, bela geliyor deyip inanmak doğru İslam inancına ters bolan inanç. Köskönüce Kur'an'a ters şul inanç. Yani bu geplen batıllığını bir neçe yoldan sübut edip oluyor. Şoň bir Müslümanlar onlar bu inanç Kur'an'a, İslam akidesine ters inanç. Selam Müslümanlar onlar Allah Teala'nın aylarının, günlerinin hemmesi gowy. Näme demek bela inen ay demek? Allah Teala bela inen ay yarattı mı? Yani bir insan biraz diýen zaten pikirlenmeli, oýlanmaly. Bu Kur'an sünnetde bu zatlar barmy ýokmy? Näme demek? Allah Teala Müslümanlar onlar aylarının, günlerinin hemmesi gowy. Biri-birinden Müslümanlar onlar üstün faziletli günler bar. Cuma günü ýalap, geceler bar, Kadir gecesi ýalap. Biri-birinin üstün aylar bar. Ramazan ayı ýalap. Emma Müslümanlar onlar İslamda bela inen ay, bela inen gün, bela inen gece diýen inanç diýen ýok. Kur'an'a ters bolanç. Ve Müslümanlar onlar Kur'an sünnet bilen hemen haber berýär. İnsanlaryň başyna gelýän erwetlik bela beter ay gün sebäpli gelýär diýip aýdýarmy Kur'an sünnet ýok Müslümanlar. Kur'an we sünnet bilen hemen haber berýär. Bizim başymyza gelýän bu dünýäde we ahiretde başymyza geljek erwetlikler bizim edýän amallarymyz sebäpli gelýär diýe. Oýlanmaýasynız. Senin amalyň erwet bolsa, senin amalyň erwet bolsa, sen iň haýyrly ay bolan Ramazan aýynda, iň haýyrly gije bolan muň aýdan haýran Kadir gijesinde käbäň içinde otursaňam sana peýdasy ýok. Sen şowsuz adam çünki sen näme erwet amalla gezip bolsaň. Biz şoňa öňe çökmeli, biz näme anamdyr? Aýda günne şowsuzlyk ýok. Seni şowsuz edýän, bela getirýän sen amalyň. Öňkü ummatlar Müslümanlar onlar näme üçin helak boldy? Plan aýa plan gije gabat gelen üçin helak boldymy? Ýok, Müslümanlar hemmemiz bilýäs, öňkü ummatlaryň başyna gelen belalar eden erwet amallar sebäpli geldi. Kur'an-ı Kerimde hem Allah Teala bu hakykata üns çöküp bize näme diýär? Şura suresi 30-njy aýatynda: "Ve ma asabakum min musibatin fe bima kesebet eydikum ve ya'fu an kesir." Başyna gelen islenlik bir bedbahtçylyk öz elleriniz bilen eden etmişleriniz sebäplidir. Şoňa garamazdan Allah Teala günahkarlaryň köpüsiniň günahyny geçýändir diýär. Demek Müslümanlar onlar bu tarapdan hem näme kirlensek bu inanç İslam inancına, akidesine ters inanç. Batyllygyny gorkadýan ýene bir zatlardan biri ýanky dogan diýişýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem safar aýyna hassa bolupdyr diýip misal berýärler. 20.000-360.000 belan gelmekdigini şoňdan baglanşdyrýarlar diýen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şul aýda hassa bolupdyr, şul aýa bela inýänligi üçin diýip näme şol misal berýärler. Müslüman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin safar aýyna hassa bolanlygy dogry. Ýöne bu diýmek safar aýynyň agyr aýdygyny aňlatmaýar. Hatda Müslüman doganlar ünsürin safar aýy agyr aý
diýip bela beter gelýän aý diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hassa bolmaklygyny safar aýy bilen baglanşdyryp mysal bermek Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öňünde terbiyesizlikdir, edepsizlikdir. Sebäbi bu gepden näme many çykýar? Safar aýy 320.000-360.000 bela iýen aýy bolsa, Allah Taala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bela ugradypdyr. Şol sebäpli hassa bolupdyr diýen many çykýar. Ýa-da şol belalardan Allah Taalaň ugradyň belalarından biri Peygamberimize degipdir diýen many çykýar. Allah saklasyn. Bu batyl inanjyň bir uju nirak bar ýa pikirlensek. Şoň üçin şeytan bidgatlary we şoňa meňzeşatlar diýe günahdan beter gowy berýär diýe, arakdan, şarapdan beter gowy berýär. Çünki her bidgatyň ýerinde şoňa meňzeş başga da bir tür ýalňyşlatlar gelýär. Sulman doganlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hassa bolmaklygy safar aýy bilen baglanşygy ýok. Ýani safar aýynda bolman başga aýda hassa bolsun, mysal. Ahir hassa boljak bolsa bir aý, insan Peygamberimiz bolsa başga bolsun bir aýda ýa bir günde hassa bolmaly. Oň aý bilen günden baglanşygy ýok. Allah'ın takdiri şol wagtda gabat geldi, şeýle boldy. Onsoň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem safar aýyna hassalygy başlaýar. Ünsürüm, hassalyk safar aýyna başlaýar. Ondan soňra aý bilen Rabiul awwal aýyna hassalygy dowam edýär we şol aýda dünýäden gaýdýar. Indi ünsürüm, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hassa bolmaklygy üçin has agyrmy ýa-da dünýäden gaýtmaklygy has agyr. Haçan dünýäden gaýdýar? Rabiul awwal aýyna. Onu näme diýjek? Rabiul awwal aýyny da bela inýän aý diýjekmi? Ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hassalyk safar aýyna başlady, Rabiul awwalda dowam etdi. O şol aýda dünýäden gaýtdy. Onu näme? Rabiul awwal aý hem bela inýän aý diýjekmi? Onam şoňa mysal berjekmi? Näme musulman doganlar? Bu ýalňyş gep. Gelir sadakaly nefil namazly gurruna, sadaka berjek bolsaň musulman doganlar, nefil sadaka hemişe berip bolýar. Nefil namaz kıljak bolsaň hemişe kılıp bolýar. Emma bu hili batyl inanjy esaslanyp sadaka bersen, nefil namaz kılsaň, sowap däl günah gadanýar. O bidgata amal etdiň bolýar, batyl zadyň ýaýramaklygyna ýardam etdiň bolýar. Buňa önsür. Bu gep ýaýradýanlaryň esasy ýa sürýän zady näme musulman doganlar? Delil subutnama ýok. Näme diýär? Plan ullokan öwliýa diýär. Qatullokan ullokan öwliýalaryň reisi, öwliýalaryň başlygy diýär. Şeýdip gurlaýarlar da şu. Bulan gowurýan zady şeýdip gurlasalar delil ýok da onuň bir zady o gepiniň aşagynda doldurmaly. Onuň ullokan öwliýa diýdi, öwliýalaryň reisi diýdi, öwliýalaryň başlygy diýdi diýip şeýdip sady halyk şeýdip inandyrýarlar. Näme diýär? Şu ullokan öwliýalaryň biri diýär, kitabynda ýazypdyr diýär. Turman doganlar, delil däl öwliýan diýmekligi. Delil Kur'an we sünnet, sahih hadisler, sahabalaryň aýdany. Plan ullokan öwliýa ýa başgasy tapawud ýok. Bir zat diýse, nirden alyp diýär, şoňa seretmeli. Delili barmy ýa ýokmy? Şoňa seretmeli. Ol plan öwliýa diýdi, plan ullokan alymyň sözü, plan piriň sözü İslamda delil däl. Alim kan, weli kan, pir kan. Bular insan bir gapdylyna nefsler we bir gapdylyna şeytanlar we unutup bilýär, ýatdan çykaryp bilýär, ünsürmän bilýär. Näçe ulamalaryň alimlaryň kitaplarynda ýalňyş ýerler bar. Hormat bilen ulamalar diýär, bu gepi diýär ýalňyş diýär. Ýa bolmasa şu ýerde bir gaflata düşüpdir, ünsürmänin Allah bagşlasyn diýip bir gyra goýýarlar. Şoň üçin näme musulman doganlar, o diýdi, bu diýdi bilen bolmaýar. Bu delil däl. Delil Kur'an we sünnet sahabalaryň aýdan sözleri, bolmanda 4 mezhep umamymyzdan getir, şolaryň ijtihady, emma näme o diýdi, bu diýdi bilen bolmaýar. Ýa bolmasa aýol ulu alim diýişinde görüpdir, ullokan öwliýa diýişinde görüpdir, bolmaýar musulman doganlar. Şonuň üçin musulman doganlar şu fiili gepleri ýaýradýanlara göne inanmaly däl. Sultanam şuun kuwunna gowdadan bakym ýaýraýar, erwet zat onunun bakym ýaýraýar. Ýalňyş zat, delilsiz zat onunun bakym ýaýraýar. Gönem internetde goýýarlar. Ýaýrakdy otyr şeytanam goýa şu batyl zat ýardam edýär ýaýramaklygyna. Şu Allah'ın aýatyny goýsaň, sahih hadis goýsaň, şuňal çartlyk bilen ýaýranok. Emma şuňal batyl we bidgat zatlar görýän bolyn dünýäni aýlanyp çykýar, hemme kişi paýlaşýar. Goýa näme şeytanam şu zatlara ýardam berýän ýalakda. Şoň üçin musulman doganlar şuňal geplere gön inanmaly däl. Bu hili tamam bolup, ahun bolup, bu hili delilsiz gurrunlary ýaýratmaklary musulman doganlar näme alamatyny diýär, ýa-ni şu mesjitde aýtdylar diýär. Özümiz şaýat bolýar, ahun ulama diýip borandan şu gepi ýaýrat görler. Näme alamaty? Näme üçin bir özüne inanylýan ahun, pir, muftiýa, alim, imam tapawdy, şoňa meňzeş gepler ýaýradýar. Bu bilen näme görkezýär, näme aňladýar? Şol kişiniň sowuk salalygynyň halka din diýip musulman doganlar sowap diýip, günah diýip öwredýän zatlaryny özleriniň dolu anyklaman öwredýänlikleriniň alamaty. Anyklasalar görerdiler şu zatlaryň aslyny ýokdugyny. Diýmek anyklanoklar, ýüzleri seredýärler, tahkik etmeýärler. Ay ondan namdar ahundan eşitdim plan ýa-da ýaýradyp goýberýärler. Şol sebäp musulman doganlar kim bolsa bolsun, ahun, pir, imam, mufti, weli, seyyid, hoca, işan tapawdy ýok. Peýgamberiň neslinden ay plan diýip şuň kuna şeýdip käbir zatlary öwýärler, käbir kişiler tapawdy ýok. Kim bolsa bolsun, peýgamberiň neslinden bolsa başymyzyň täji. Emma biz anyk bilmeýäs peýgamberiň neslimi dälmi? Hoca diýär, seyyid diýär, işan näme inanýas? Dogry, sila hormaty
şerefimiz bar, onu gururum yok. Emma musulman dogonlar dini meselede inanmaklığa kabul etmekle gerek gelenler kim olsa bolsun musulman dogonlar din adından bir amal orta atyan bolsa dokman şon soramaly. Ahuna Kur'an-ı Kerim'den, sahih hadislerden delil näme? Şu diýen zadyn sahabalar edipdirmi? Şu etmel diýen amalyň sahabalar edipdirmi? 4 mezhep imamy diýipdirmi diýip soramaly. Hukman suratda delilini soramaly. Yani biz soramany öwrenmeli. Gynansak da biz soramany bilmeýäs köplerimiz. Ay şu ahun ulama bir zat diýse, ullohan alam, ullohan ahun pir diýse kellämiz sallap onuň oturýas musulman dogonlar. Şol bir ýalňyşsa. Näme diýseler musulman dogonlar kellämiz sallap otursak, delil soramasak, kellesine selle oran, özüne men ahun men pir diýip öňüne çykar, diniň adından halka azdırar ýörer. Bolmaýan musulmanlar. Şoň üçin delilini soramaly. Soramak, öwrenmek aýyp däl. Ahunlaram, imamlaram halka öwrediýän zatlaryny sahih deliller esasynda öwretmeli. Ol myşmyşlar bilen plan diýdi, öwliýa diýdi, öwliýanyň reisi diýdi, uly öwliýa diýdi, düşünni görüpdir. Peýgamberiň neslinden gelýän adam diýdi, bul bolmaýar. Eger durus ahun alim bolsa, meniň size diýen zadymyň delili Kur'andan şul ayet, sahih hadislerden delili şul ayet, mujtahid imamlar şu ayet hadisten şu netijeni çykarypdyr diýmeli. Öz netijesini aýtmaly, öz kellesine ora düşünüş bermeli. Mujtahid imamlarymyz şu netijeni çykarypdyr. Sahabalar şoňa şeý diýipdirler, şeý diýip amal edipdirler diýip hukman suratda eger durus ahun molla bolsa, şeý diýip näme diýen zadyny delil bilen düşündirmeli. Adamdan kellesini bulaşdyrmaly. O diýdi, bu diýdi, plan diýdi diýede. Tamam, izinden gelip näme diýär, kim şunu kabul etmese wahabidir diýip goýýar. O garşyndakynyň oturan görülen kellesini bulanmajar diýär. Yani delile aýdan ok, delilli öz ýandan ýa toslama hadis getirýär, ýa bir hekayet getirýär, alim diýdi, ahun işan diýdi. Gepi aýlap pyrlaýan soňra da gepini ýrak getirýär. Kim şunu kabul etmese wahabidir diýip goýýar. Bu durs ahunyň alimyň wasfy däl. Bu bidgatçylaryň ýoly. Bu bidgatçylaryň edýän işi. Bu unutmalyň musulman dogonlar, bela beterden goranjak bolsak, şu hili din adından yalan zatlar ýaýratmakdan el çekmeli we haram işlerden el çekmeli. Başymyza musulman dogonlar bela gelse, edýän amalymyz sebäpli gelýär. Ene şeý diýip diniň adından yalan zatlary ýaýradyp ýörsak, Allahdan gorkmaly. Bela şu zatlar sebäpli gelir. Bu dünýäde gelmese de o tarapdan jezaň çekýär. Şonuň üçin näme musulman dogonlar, ananýan zadymyza delil esasynda ananaly. Edýän amalymyza sahih deliller esasynda sahabalardan misal alyp görüli alyp edelim. Alhamdulillah rabbil alamin.